Russiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky krizis dünýäniň hemme döwletlerine täsir etmesini dowam edýär. Bu krizise garşy Amerika Birleşik Döwletlerinden, NATO ülkelerinden, şeýle hem Ýewropa Bileleşik döwletlerinden duýduryş geldi. Geçen günlerde bu duýduryş Angliýanyň Daşary işler ministrliginden gelipdi. Bu gezek bolsa Angliýanyň premýer-ministri Boris Jonsondan geldi. Jonson Russiýanyň Ukraina hüjüm etmesi netijesinde olaryň arasyndaky dartgynlygyna ünsi çekdi we şeýle diýdi, Russiýanyň Ukraina hüjüminiň güýçlenmeginde Angliýanyň NATO bileleşigine esger ugradylmagyna taýýardygyny aýtdy. Şeýle hem Boris Jonson Wladimir Putine ýüzlenerek, Ukrainaň garşysyna Russiýa döwleti söweşi saýlasa, birnäçe eneleriň ogullary yzyna, ýagny öýüne dönmejek diýlen jümlelerini ulandy.